Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnelgi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Bayhan dowam etdirýän. Komitet gözlenýän migrantlaryň howsarlaryna kömek etmän haýwat atýar. Türkiýe türkmen migrantlarynyň agdykly edýän esasy ýurdu bolmaga dowam edýär. Türk mediasından ýyl giderli ýagdaýda türkmen sanly migrantlaryň duçar bolýan çykgynsyz ýagdaýlary we şol sanly howsarlar tarapyndan gözlenýän gaýdylan türkmen migrantlar barasynda dürli habarlar ýaýraýar. Howpluk sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny sorap Azatlyk radiosuna ýüz tutun. Owulkor organ işgärinin gurrun bermegine görä Türkiýe işlemäge diýip giden oğlu bilen gelininden ýarym ýyldan gowrak wagtdan bäri habar alyp bilmeýändigi üçin Lewap welaýatynyň yerli organlarynyň kömek soranyna Milli howpluk gurulunyň işgärleri kömek etmegiň deregine gaýtam oňa haýwat atypdyrlar. Men Azatlyk radiosuny ýylgyderli dinleýän. Türkiýede ağırlygy düşürilýän türkmen migrantlar barasynda taýýarlanan bir radio gepleşigiňizde direktli diýen 2 sany türkmen gyýdyň maşgalasyna Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň arka çykmagy netijesinde şeýle maglumat alan türk polisiniň Istanbulda gurunan operasiýasyna şol 2 türkmen gyýdy tapyp berendigini eşitdim. Welewap welaýatynyň yerli organlarynyň kömek soramagy ýüregime döwdüm. İlki bilen polisa we soňam prokuratura oglum bilen gelinimi tapyp bermek üçin tuttum. Soň Milli howpluk gurulugy näme diýip we nirden habardar bolupdyr bilemok. Meni sorawa çağırdylar. Ondan soň olar maňa hawa ýaşly näme çek bolýan? Oglun bilen gelinini näme üçin daşary ýurdy berdin? Olary Türkiýeye berende bize näme üçin habar bermedin we indi kömek sorayan? Olon Türkiýe işe diýip gidip aslynda başga maksat bilen gitmediňini nirden bilýän? Aýdyşyň ýaly işlemäge giden bolsa ýarym ýyldan gowrak wagtdan bäri edip beýdip bir habar alardyň. Bular ýaly ýagdaýda ilki bilen bize habar bermeli. Ondan soň olar barada hiç kime we Ulaýtada Azatlyk radiosuna maglumat beräýmän. Oglun bilen gelininden habar alyp bilmeýäniniň arasynda birden bir ýerde habar çykaýsa gaty görme. Ondan soň etjegimiz başga bolar. Öz çağalaňa eýe çykmaly ekeniň dä wagtynda. Indi näme üçin gelip biziň we organlaryň kellesini agyrtýan? Ýaly sözler aýdyp haýwat atdylar diýip Lewap welaýatynyň ýaşaýjysy gurrun berýär. Ol ondan soň oglu bilen gelini Istanbulda işleýän owadaşlarynyň we şol bir etrapdan bolan iýleşlerinden sora gyýdy gidip görenini aýdýar. Ol Istanbulda işläp ýören owadaşlarynyň birinin oglun bilen gelini Kipreden bolaýmagy akmallygyny hem sözlerini üstüne goşýar. Ol Türkiýede işleýän migrantlardan habar alyp bilmeýän käbir özi ýaly howsarlara yerli organ işgärleriniň hiç gili kömek etmeýändigini, howpluk gurulunyň bolsa kömek etmeň deregine gaýtan migrantlaryň dogun garnaşlaryna muny hiç kime aýdaýmaň diýip haýwa tatmagynyň gaty agyr degenligini ýygtaýar. Gepin gerdişine göre atlap geçsek, Türk medyasında bolşu yali, sosyal ulgumlarda hem, hosarlar tarafından iyideleyen Türkmen migrantlar arasında hali şinni maglumatlar yayrayar. Geçen heptenin Siyşen bögünü, yani 12. sentyabrda, Facebook sosyal ulgumunun akı, Can Türkmenistan atlı toporda, Gülzar Hamrayva atlı bir migrant tarafından yayradılan bildirişte hem, Türkmenistanlı Bivikal Kurbanova atlı bir migranttan bir yıldan veri havar alınmayanlığı ve bu sebepten doğun karınlaşlarının ondan katı kaygı diyenini aydılıp, gören eştenlerin kıssaklı havar vermeyi haiş ediliyar. Sözü cemle avaysak, yokorda ağdalayan yağdaylar varasında degişli Türkmen resmilerden haysan molsavur komentariya ya da cikme cik malumat almak Azatlık radyosunu başartmayar.